Alo. Alo biz geldik. Şo duran sen nämi? Awo. Şu üç bolup gelen. Awo. Haý namartaý. Ýanyňa adam alyp gelýäňmi? Näme diýýär? Namart adam alyp. E öli. Men seň näçe bolup çykjagyňy näme bileýin-o? Aýnaň aňyrsyna baryp paşyň paşyň. Şakyr şakyr edip durmada düşsene aşaga. Sen şo ýaňky toşna şo meň wideoňa Meduz diýip ýazan sen näme? Men şol. Boldy. Düş aşak. Boldy. Men barýan häzir. Düşýär dämi? Boldy duruber şo taýda. Sakura. Açkini aýryn döwlämis. Geldiň ha? Başlalymy? Başla-da. Näme üçin Men normal zat goýýan ýöne saňa ýaramaýan bolsa sen ýöne geçkiziber meni kende şuny. Telefon meňki ýarasyn meni islän ne diýe saňa. Men halaňokmy? Bulaga sal baryň ýüzüni bulaga saldym. Git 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 git. Bu salsaň salyp geç menem başga akkaunt açyp täzeden feralno ýazyp galaryn menem. Bula öýüňe gir bar. Saňa men. Öýüňde oturan ýeriňde ýazma şeýtde otur boldumy? Sözümem ýok saňa.